Mehriban ileşler, hormat tomaşaçylar, biz konsertimiz dowam edýär. Elbetde bugun bayramçylyk konsertimiz Gahrman arkadamyzyň tagallaty bilen döredilen Türkmenowa tele aýlymy, şeýle hem Ediz arkadamyzyň pataty bilen täze bir görkew etsenen Altyn Zaman Söwda merkezine ýerleşýän Köpetdağ Meden Dinjalş merkezi bilen bilelikde taýýarladyk. Elbetde getmişimiň dowamyny aýdymçylarymyz tarapyndan owadan aýdymlar siz üçin ýaňlanyp gelýär, sorajaga awalyşyp gelýär. Indi gelýände de sorawlara geçeli. Ýa bir sorawma bar diýdim. Hawa, gel dowam edeli. Elbette sunody işgäri elmedama täze pikirleň aladasyna, täze dörejiliňe aladasyna şekillaydım gepleşik konsertman günneki aladan günneki etmeli işim düzülen aladalar işimiz hawa dörejiliňimiz kän. Ýöne muňa garamazdan ne size şeýlerek soraw şu başagaýlykdan bir ýana çykyp şu aladalardan bir ýana çykyp ejeleriňizde haçan soňky edek ejejan men seni gowy görýän sen men barym sen men dünýäm diýdiňiz. Haçan iň soňky edek. Tarat başlar. Elbette bir hepde munadal bir her bir adamyň käwa spesifik wagty bolýar ýöne şol ýanky bir şo wakany haçan sen edil hakykatdanam ýürekden aýdýan wagtlaryň bolýar. Sebäbi näçe ejejan men sen gowy görýän ýa-da ma sebäbi biziň käwämiz dünýä ýyndyran biziň enemiz o sözler näçe aýtsaňam az o sözler diňe ýürekden çykylar her bir çağan öz enesine bolan gowy sözleri ýürekden çykylar. Men edil bir hepde munadal ejejan gowy ýagdaýlaryň diýip bir telefon arkaly gurlaşamyzda şonu bir şeýle soralýar ýöne enatanyň bir islegem şol bir öz perdendiniň bir maşgalasy bilen agdy bir durmuşda ýaşamagy şonu hatam bir enatan bagtledýär. Yani elbette men bul ýanky beren soragyňyzdan bir daşrak giden bolmam ahmal. Ýöne men şu ýanky diýişiň ýaly ejejan elýän söz elmedam her bir perdendiň ýüregine bir söz bilen aýdanda enäniň orny aýratyn. Şu haçan bir eje jaňa dip şu täze ýyl bilen gutlasaňam ýa bolmasa şu halkary enany şu wagt jaňa etseňem ejejan men seni gowy görýän gutlaýan isen derre bir hili gözüne bokurda dolup şol ağlamak bilen bolýar. Ýa o sözler enäni has bir begenlerge bir bagtledýär. Sebäbi enäniň ýüregine ýazyk bolýar bir özüniň şol ýanky diýişiň ýaly perdendiniň bagty durmuşda ýaşamagy hasam bir enäni bagtledýär. Indi Farad, jaňy bilen bolmasa-da şumat Mehriban käbäňiz biziň gepleşigimizde tomaşa edip oturanlar. Şu gepleşigimiz bilen bayramçylygyny gutlap bilersiňiz. Elbette sağ olun. Şpurtatdan peýdalanyp Gahrman arkadamyz dünýä ýyndyran käbäsi oglawa denemizi yer ýüzüniň enelerini hemde öz käbämi şu ýetip gelen halkara zenanlar güni bilen tüýsüremni gutlaýan goý siziň güler ýüzüňiz solmasyn, janyňyz sag bolsun. Şu dünýämiziň bedegi ähli zenanlarymyzyň jany sag bolsun. Bizem elmedam şol aýdymlarymyzda enelerimizi, zenanlarymyzy basp edip şu sizi begendirmek biziň borjumyz. Sağ olun, siz arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Her bir perdendiň borjy öz Mehriban enatasyny begendirmek, gowandyrmak, buýsandyrmak bolup durýar. Size de şu eneleriňiziň, atalarymyzyň gowy alkyşly sözlerini, öwgülerini olar gowandyrmaklygy durmuşda tüýsüremizden arzuwlaýar. Indi men benim sözüňem bölýän ol Rüsseme biz gedegem bermedik şuň Rüssemin ýemizdadyr öz ýüregini besleýän öz enesine bolan hawa. Sorama ilki Rüssem soraga jogap bersin, soňandan Rüssemem gowy arzuwlaryny diňler. Şu sorag inen şu sözleri esasan şu ejeme bir zat düşündirjek bolamdy. Düşündirip bilmedik ýagdaýymda ejejan men seni gowy görýän şeýle düşündirip şoňa şu wagtlar diýen. Şu wagt toýda bolup aýdyp dursun halk köpçüligiň arasynda jaň gelýär göreňok da sen sen halka hyzmat edip dursun ýa konsertde bolýan. Onuň şu gelende onuň giýje biýmez etmeýin, onuň gelinime jaň etýär. Rüssem ýagdaýlar gowmy. Sonra palak bolsa özüm jaň etmesem ýa alyp bilmesem onuň şu gelimde aýtdy bir begenýän onuň arkaýyna etýäňdir. Iň soňky sapar haçan jaň etdiňiz? Soňky edip düýün jaňlaşandym.
näme üçin şu soragy berdik, dörjülük toparmaz näme üçin şu soragy berdik. Her ki belli işim ýa-ni şu başagaýlykda bir käme hal şu sözü diýmegi unutjak. Unutjak. Elbette parahat ýa-ni aýtdy belläp geçdi. Şol sözü parahda men düşünşime görä sizine şol sözleri aýtmak bilen bir hatarda öz söýgüňizi, mähriňizi, hereketiňiz bilen görkezmegi has makul bilýär. Dogry. Owa. Esasy şu hereket bilen görkezmek. Owa, ýöne onda da biz enelemde şeýdi begenler bilsek, şu söz bilen begenler bilsek, onu goý şu sözü bir hemişe aýdyp duraly. Goý enelemden jan sag bolsun, goý enelemden Dogry. uzak bolsun. Indi öwel bu arzuwlardan soň gelýäne de owadan aýdym diňläýil. Elbette geldimler onu näme aýdym bilen dowam edýär. Elbette söýgü aýdym zenanlarym, basbediýan aýdymlar bilen dowam eder. Halkara zenanlar, ünlü aýdymlarymyzdan zenanlarymyz hatda mehriban tamaşaçylar onu hemmämiz diňleýär. Açılım gülü, aşık boldum aygır gödel görküme. Yara salma menin, aşık yüreğime, derdime derman bol mehriciman. Ey süngülüm, kanıvadılı yerler nedin bilen. Bağrım köydürün dilber aklım malın, mehriciman. Ey süngülüm, kanıvadılı yerler nedin bilen. Bağrım aklım malın, mehri cemal, aklım malın, mehribanım. Seni söyüşümde köymen hiç kimi, gelikimi bilece duran süreli. Sensin menin bu yaş kalbimın töyeli. Derdime derman bol mehriciman. Ey sevgilim, tanımadığın yerler nedin bilen. Bağrım köydürün dilber aklım malın, mehriceman. Ey sevgilim, tanımadığın yerler nedin bilen. Bağrım köydürün dilber aklım malın, cemal, aklım malım, mehribanım. Sen üçün bererim dünya malımı. Aşık bakşının yürekteki aydımı. Derdime derman bol mehriciman. Ey sevgilim, tanımadığın yerler nedin bilen. Bağrım köydürün dilber aklım malım, mehriceman. Ey sevgilim, tanımadığın yerler nedin bilen. Bağrım köydürün dilber aklım malım, mehri cemal, aklım alım, mehribanım. Aklım alım, mehri cemal, aklım alım, mehribanım. Sirvi boyli sonan menin, piridadın birisin. Ayaksılsa çıka bilmin, görsem gülür yülerim. Sirvi boyli sonan
Mehriban ýylyşlar, hormatly tamaşaçylar, biz konsertimiz dowam edýäs. Bugun konsertimizde Türkmenistan halk artisti Paraga Adaman Nurdiýew şeýle de Ürsem Haliýew özleriniň sadanarlar toparlan bilen gepleşigimizde soraglara geçelim mi? Beýmira soraglara geçeli ýöne şu soragymyzdan ýa-ni aýdymlardan öň beren soragymyz bardy. Mihmanlarymyza haçan soňky enelemizde men sen gowurýan, sen men barym dünýäň diýen soraglarymyzy berdik. Ine şu soraglary biz yurdumuzun hasaky paýtagtymyzyň bir näçe raýatlanmada şu soragy berdi. Esasan ýigitlerimize. Ana şol sorag bilen video şekil taýinlady. Bu video şekille biziň raýatlanmyzyň bir näçesi, ýigitlerimizin bir näçesi öz enelerine jaň edip ýanky sözleri, aýdýalar we şol şekilde enelerimiziň garaýşlaryny, pikirlerini göreli. Elbetde bu gyzykly bolsa gerek. Men ejeme, siz meniň barym, men sizi gowurýan diýip 4 ay mundan öz doglam günümde oktýabryň 6-syna ejeze men sizi gowurýan edim. Tek düýün akşam. Doglam günü. Bir kuna boldy. düýün. Men şu güni ýerden idim. Edil köp wagtymyň ok 2 aýda boldy. 3-4 gün bolandy. Iň soň ködek bir hepde mundan Ejeme günne de diýen ýöne şu gün diýmedim dogry. Okuw ýerlen aýtdym. Şu gün diýmedim. Ne sebäp bilen şuma jaňat diýsemem bolýar ejeme. Jaňa-da. Alo, Ece. Men sen bir zat aýtmak üçin jaň edýän. Men sen gowurýan. dünýäde iň gerekli adam sizsiň. Sizsiz bide durmuş ýok. Ýetip gelen tekinji mart bayramyňyz bilen. Men sizi gowurýan. Siziň öz ýaşlaryňyzda da şunu aýdyp bilmedim. Indi şuma aýdyp bilmedim ýüregimden. Ýetip gelen tekinji mart bayramyňyz bilen ýüregimden gutlaýan. Ece, gowa. Men size bir zat aýdaýyn diýip jaň etdim. Bira bayramyňyz, enanlar bayramyňyzy gutlaýan. Soňra men sizi gowurýandygymy aýdaýyn diýip jaň etdim. Bolýar ýaşy. Zanyň sag bolsun. Hemis aramyzda bol. Awa, eje sen gowuramsaň jaň etdim men, özü gutlaýyn diýip öňünden. Bayram mutlu bolsun ejejan. Ejejan. Men sizi gowurýan. Men sizi gowurýan. Ya gowurýan beçe. Men seni gowurýan ejejan. Bayram mulu. Tamam söyle, sağ ol. Bale. Sen men barymsyň, mudarymsyň ejemjan. Bolýar janyň sag bolsun. Ýene killer gutlamak nesip etsin. Ine ýigitler, mehriban tamaşaçylar, özüňizden tamaşa edensiňiz biziň dörejlik toparymyz, ýa-ni raýatlarymyzyň el telefonlarynyň öz mehriban käbelerini jaň edip olary bayramçylyklary bilen gutlap, olary gowurýanlyklaryny, olaryň perdentleri üçin şeýle bir gymmatly insanlyklaryny, mehribanlyklaryny jaň bilen aýtdylar. Elbetde mehriban eneleriniň duýgularyny, ýene seslerini özüňiz şu ýaýlym arkaly eşitdiňiz. Şeýle duýgulanyrjy pursatlaryň şaýady bolduk. Koy mehriban enelerimizin ýene bir ýoly ömürleri uzak bolsun, olar biziň öýlerimizi, ojaklarymyzy, dünýämizi bedetinler. Ne şeýle arzular bilen ýigitlere de sorag berip bulary bayramçylyk gününi ýada durmaly bular köp aýdym getirdiler biziň gepleşigimizde. Gel gepleşigimiz aýdym bilen dowam edäýeli. Şu gurlaňdan beýmira sözüň bilen gurlaňdan aýdym-aýdanyň aňsat düşýär. Siz de çüýün şeýle. Biz üçin aýdym-aýdandan gurulýarmyz gowy diýär. Onda mehriban ýeleşler gelin aýdym diňläliň. Türkmenistan halk artisti Paraga Adaman Nurdiýew şeýle hem Ürsem Haliýew diňläň diýinçalyň.
atlama unudan söýgün meňe yarım ömrümü götýänçe görköz mertligin meňe yarım ağlama geceler yarından oğru Olgama bitmedik yürek yaratan ağlama geceler yanından oğru Olgama bitmedik yürek yaratan ağlama geceler yarından oğru bilesiz çeşmesine yürüdü kana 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 ondan doyabilmedik men bilmedim nerelerde ağlama geceler yarından oğrun ağlama geceler yarından oğrun pişman etmek yaraşmalı merde meňe yarım aşın yüreği ölünçe sene meňe yarım ağlama geceler yarından oğru Olgama bitmedik yürek yaratan ağlama geceler yarından oğru Olgama bitmedik yürek yaratan ağlama geceler yarından oğru çeşmesine yürüdü kana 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 ondan doyabilmedik men bilmedim nerelerde ağlama geceler yarından oğrun ağlama geceler yarından oğrun ağlama geceler yarından oğrun
yerlerin yatlayan güneşin tılna derlerin kulpuğun tasadık gidin yerlerin Kıyılıp dünyasının gitmedin oğul Demeçin ağlayan şadiyan gönül Kıyılma gidiyeni doğduğuyumden Baktını taparsın canın suyulsun Ağlama gidiyeni doğduğuyumden Baktını taparsın canın suyulsun Yaman görýärmiň başyň boglanyň ya birinden kimmi saýlan oglanyň Wahalap goýmadyň oturar ýerde göýe ýeksilýändi ulaşan derde Wahalap goýmadyň oturar ýerde göýe ýeksilýändi ulaşan derde Ulaşan derde Nemeçin ağlayan şadiyan gözül Merhaba tanışlar, edilirler. Türkmenova terayilinin şeylede Köpetdağ Meden Din Jalış Merkezinin bilelikte gurnamağına ine şu konsertimizde gepleşimiz devam ediyor. Soğuqlar bilen. Soğuq sizden. Soğuq bizden. Cevap yiğitlerden. Soğuq bizden, soğuq sen aytacak. Evet, ayda. İndiki soğuğumuz şeyle. Gepleşimizin başından beri elbette mihmanlarımız bazara da gidip gelirler. Almada allılar, kızılını, yaşılını, nahara misirdiler. Elbette zinanlarımız için. Size şeyle soru. Sizin maşgalağınız hakkında toydan olsun ya da toydan son olsun öylönünüzden sonra aydın düzüptünüz mü? Ya da düzmediğim olsanız gelecekte bu yağdayı bolup biler mi sizin fikrinizse? Elbette her bir zinanın öz ardığı yankı öz hakkında aydım aydılsa bir özünü has bir hoşal duyya biz hakkında da aydım var ekenip yankı dişim yali helki bir aydı sözümde dağdak geçtim bir nedik yüreği öyle dinan maşallah. Elbette ol bizden bittiyanat sebebi dinanlarımız begenler bilsek onu yetesat yok. Öň aytmadığım bolsak nesip bolsa öňümizde şol hakkında pikirlenip gowaydym döredörsip şonu maksat edinärsip pikir edýän. Demek öň hiç ýeli maşgalaňyzyň sanyna aýdym düzelmedi. Öň düzelmedi. Rüstem? Öwedine meňe aýdym döredem ok, ýöne
odan aydımları yerine getiren wagtymda şu odan aydımlar şu maşgalan gözüňe gelip aýtýanda esasy. Nesip bolsa gelecekde maşgalamyzy wasyp edilen aydımlary göreceğiz. Yeni bir soru häzir bereli, ondan soň aydym bilen dowam eder. Size şeýlerek soru. Her bir adamyň size erkek kişi bolsun deňen maşgala tapagy ýok, özüne berilen bir özüne mahsus häsiýeti bolýar. Siziň maşgalaňyzda maşgalaňyzyň haýsy ine bir häsiýetini aýyrmalylygyny, haýsy häsiýetini aýyratdy? Misal üçin gawanjaňlyk badyr ýa öý kölemeklik badyr. Ine erkek kişi mahsus häsiýetler mertlik, gaýdusuzlyk, ıgrarlyk, dina häsiýetler hakynda aýdýan şu bar. Elbetde gowy häsiýetler aýyrylmaly. Dina maşgalaňam gowy häsiýetler bana gawanjaňlyk, öý kölemek. Olar gowulyň gataryna ýerýär. Size soraw şeýlerek? Owa dogry aýtjaňyň. Yersiz yere gawanlan wagty halaň oklaşan. Şu gawanjaňlyk häsiýetiniň bolmagyny maşgalandy islämokda. Men şu gawanjaňlyk duyguny döremez ýalyp, ýagdaý döretmejek bolýan. Şol ýagdaýdan gaçjan käwak özüm duýýar. Ene gawanjaňlyk häsiýetini aýyrar. Garak. Elbetde ýa-ni görürsem şu bir mesele getirip bolýar we Rüstem ýangy durmuş guran ýaş maşgala sebäbi özümizde de ýaş ýangy guran atlamy gawanjaňlyk wagt ýagdaýlar kän boldy. Ýöne häle maýda aýdşymýaly bir wagt her bir adamyň terweleýär. Onu çağırlar köpelen soň gawanmany elim degen. O köpüň adam köp bilen şinäme bir öýde erkek adam iş bilen meşgullanyp bir öýe gijrak gelýän wagtyň bolýar ýöne şonu ya birek bilen şo giç geldiň dip öýkelense elbetde ol erwet tarapdan sen alada giç geldiň diýen ok, sen alada edip ya şol zatlar ýöne ýanky bir hili hiç zat ýok ýerden öýkelep ya gawansa ne şol häsiýetler men aýyrardym. Ýöne hiç zat ýok ýerden. Hemme kişiň ýerlerinde häsiýet. O sebäbi maşgalaň agdybirligine de päsgel berýän häsiýetleň biri şol. Şol zatlar bolmasa birek ýürek ynanmalyjak bolýan ýürekden şonu ýanky duýgularyň hiç sen bolmagyny gadyp kiredýän. Düşnükli. Onu siziň maşgalaňyzda ynam bolmagyny arzuwlaýas. Birege gepleşigimizde aýdym bilen dowam edýäsmi? Elbetde. Onda Mehribany Ýylyşlar konsertimizi tomaş ediň. Min sevgime bolmadymy ayın
Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, ine bugün Gahrman arkadamynyň tagallasy bilen bütün dünýäde bolşýaly biziň ýurdumyzda da 8-nji mart halkara zenanlar güni uly dawara bilen biziň ýurdumyzda aýdym saada şowhuna wetsenip bellenilýär. Ne bugün şu bayramçylyk münasibetlem Eziz arkadamynyň tagallasy bilen döredilen Türkmenewat tele ýaýlymy şeýlehem Eziz arkadamynyň ak patasy bilen täze bir görkü, täze bir keşif etsenen altyn zaman töwda merkezine ýerleşýän Köpetdağ Meden Dinjaş merkezi bilen şu gün bayramçylyk konsertimizi taýýarladyk. Elbetde bugün konsertimizi Türkmenistan halk artisti Parahat Aman Nurdiýew şeýlehem Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talibi Zihin Aýdymçymyz Ürsem Halif owadan aýdymlary ýerine ýetirdiler. Biziň taýýarlan soraglarymyzy başardyklarynyň jogap berdiler. Ne konsertimizim ahyrlady. Gel ýigitlerimizden ýene bir ýola bu ýytançlar arzuwlaryny dinläli. Soňra konsertimizi jemläriz. İlkülen näme Türkmenewat teleýaýlym dörejilik işgärleriniň ählisine sag bolsun aýdýan şunu ýaly gowy gepleşikleri taýýarlamagy bir öz zähmetini siňdirýäňiz. Bizem şu pursatdan peýdalanyp ýene bir gezek ähli zenanlarymyzy şu 8-nji mart halkara zenanlar güni bilen tüýsürümden gutlaýan asuda asmanyny ýaşadýan Mehriban Gahrman arkadamyň jany sag bolmagyny arzu edýän il yurt bähbetli arp barýan işler elmydama rowaj alsyn, biziň aramyzda başydyk bolsun. Şu Türkmenistan döwletimizde elmydama ýaşyl baýdamyz, elmydama beletden parlap dursun. Parahat menem arzuwlara goşulýan Türkmenistan rowaşlygyň watany durmuşa getiren Mehriban arkadamyny saýasynda 8-nji mart halkara zenanlar güni uly dawara bilen bellenilýär. Gahrman arkadamyza köp sag bolsunlar aýtýas, alkyşlar aýtýas. Yeni bir gezek Mehriban enelerimizi, Mehriban zenanlarymyzy şu bayram bilen tüýsürümle gutlaýan Gahrman arkadamynyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işlerimden beýlegem elmydama rowaj alsyn. Köp sag bolun, Parahat, Ürsem, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ýene bir ýola bizem siziň maşgalaňyzda abadançylyk, rowaşlyk, irsal döwlet bagtyarlyk arzuwlaýas. Bayramlar gutly bolsun. Indi şeýle arzuwlar bilen näme Parahatyň, Ürsemiň ýa-da watanymyzy Eziz arkadamynyň ösüşlerini wasp edýän joşuny aýdymlar bilen konsertimizi jemlärs. Indi bizem ýyleşlerimize gowy ýagşy arzuwlarymyzy ýollaly. Şol arzuwlar bilen ýigitleň ýerine ýetirjek aýdym bilen hem konsertimizi jemläýli. Ýene bir ýola 8-nji mart halkara zenanlar güni bilen tüýsürümden ähli gelin gyýlanmyzy, enelerimizi mamalamyzy mehirli gutlaýas. Goýulan janlar sag bolsun, maşgalar awat bolsun. Olar biziň öýlerimiziň, ojoklarymyzyň eýeleri bolup, dünýä ýüzüne nur şaýsynlar, mehriban bolsunlar. Goý arkadagy ýarymyzda hemişe toý bolsun. Mehriban arkadamyzyň saýasynda şol toýlarda da bagşy sadanlarymyzyň owadan aýdymlary, saadlary erkana ýanglansyn. Eziz arkadamy janyňyz sag bolsun, tutýan tutumly işleňiz hemişe rowaşlygy wetsensin. Mehriban arkadamyz siziň saýaňyzda bagtyň aýdymy ýanglansyn. Ene şeýle ýagşy arzuwlar bilen ýigitlerimizden ýerine ýetirjek joşuny aýdymlar bilen konsertimizi jemleýäs. Ýene de Türkmenewatyny ýagşy günlerde görüşýänçek, hoş, sag bolun. Bayramyz gutly bolsun. Saklasın yaman dillerden bir taraf ili vatanım. Tede yipek yollar seninle, dostluk olup gider seninle. Sayrak şirin diller bizde, bir taraf ili vatanım. Öme öme can vatanım, sana şu kaşan vatanım. Arkada sayasında illerim aman vatanım. Öme öme can vatanım, sana şükraşan vatanım. Arkada sayasında illerim aman vatanım.
Aşgabat'ın akşamına, ay nurunun yalkımına, yürek coşkun halkımıza, bir taraf idi vatanım. Elim içre adın yayran, bütün dünya sana hayran. Şirin canım sana kurban, bir taraf idi vatanım. Öme öme can vatanım, sana şükran vatanım. Arkada yakınlar, illerim aman vatanım. Öme öme can vatanım, sana şükran vatanım. Arkada yakınlar, illerim aman vatanım. Şükran vatanım, arkada yakınlar, illerim aman vatanım. Öme öme can vatanım, sana şükran vatanım. Arkada yakınlar, illerim aman vatanım. Öme öme can vatanım, sana şükran vatanım. Arkada yakınlar, illerim aman vatanım. Vatanım Türkmene, mukaddes bina, bir kararlık altın tağıt arkada. Bahtiyarlık halkım dilinne sena, bahtı var ya sizin dilin arkada. Türkmenistan rovaşlığın vatanı, büyük yurdun kahraman arkada. Yaşasın yaşa Türkmenistan'ın, bir karar yurdum arka dağımı. Yaşasın yaşa Türkmenistan'ım, bir karar yurdum arka dağımı. Ululu yenişlere yitiriyen büyük yurdum kahramanı arkada. Akrarın var bugün dünyanın yüzüne, savalar sarp eder diyorum eline. Ağdı birlik barakatlık yoluna, Türkmenistan rovaşlığın vatanı. Yaşasın yaşa Türkmenistan'ın, bir karar yurdum arka dağımı. Yaşasın yaşa Türkmenistan.
Yaşa sen yaşa Türkmenistan'ım Bir karar yurdum Arka dağımı Yaşa sen yaşa Türkmenistan